Sada bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Diýen sorag. Zenanamyň kän diýenini edeýinmi ýa nänemiň diýipdir. Dykgat ediň musulman doganlarym bolsa şu bir möhüm mesele. Iki däne wezipäň bar, wallym. Iki däne wezipäň bar. Zenanaňda razy etmeli, näneňde razy etmeli. Eger zenanaň näneň bilen bile ýaşap beren bolsa, ikisiniň göwnüni bileje görüp bilýän bolsaň, Seň hakyň ýok, eneň göwnüni görjek bolup aýalyň göwnüne degmäne, aýalyň göwnüni görjek bolup da barahym eneň göwnüne degmäne, ýa ataň göwnüne degmäne. Hakymyz ýok musulman dogan. Eger ýok, bizde başarmaýan bolsaň, zenanaň sen dek gelipdir, enesinden, atasyndan kül içer hanabadan aýrylyp sen dek gelipdir, çalamlykda öýüni juda et, dury dusy. Iňki gawusda şo musulman doganlar. Oglan uşak öýlendimi, ýanyna gara saç äberdiňmi, elinden gelýärmi çalamjak, öz baş etiň, bar ogul, hoş ýaşa, özüň ýaşa diýip şu duratynda ýola salmaklyk gowy. Az gaýynene bar, ella maşallah ke gelni gowy et sakladylar. Şu taýdan ikisiniň-de hakyny ödemeklik gerek. Oň göwnüni görüp, oň göwnüne degmeklik, bu ejada ýok musulman.